السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادت لنذي salih amallarınızı Hudaý üçin oturşuklaňyz, mehabbetleňiz, dost-dostun elinden tutmaňyz, duayı hayırleňizi lütfu keremi bilen kabul edip de hemmeňize iýilgün içeriňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönünmek ýüze aklyk bersin inşallah. Pek Allah Teala'nın köklediğinden inşallah bir gece gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetel lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 8. yaşından beylek inşallah ta vaktimiz tamam bolýança ol rahmetin, ol bereket, ol nurun yaşayışından hizmetine de yetirersin inşallah. Geçen heftelerde geçişine göre mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin dədəsi enesinin gövresinde Abdullah 25 yaşına ayrılıyor. Enesi Amine Resulullah'dan 6 yaşında Amine 20 yaşına ayrılıyor. Oham kakasının kucağına, kakasının yanına, kakasının kefalatına yaşamalı oluyor. Kakası da bir kil saklarından son mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşa varanna kakası da dünyadan geçiyor. Ey mümin Müslüman doğalla, Allah Teala bir rahmetel lil alemini saklayanları dünyadan çıkarıptır. Maňa enatası öwredipdir diýilmer ýaly geçen hepsede bireme bebarada görüň etdik. Bu hemde dädesi baqa dünýeden geçýänma, dünýä gelmäke dünýeden geçýänma, olara da bir teselliye hatir, olardan çymdy gowullyk. Ey aziz bolan rahmetel lil aleminiň dädesi dünýeden geçipdir. Ýok, men enemde dünýeden geçdiýsen, ene Resulullah'ın dünýeden geçipdir. Ay men saklap duran kakam dünýeden geçdiň, ene Resulullah'ın kada dünýeden geçipdir. Ta kıyamata çeli bir kıyınçılıkda, yetimlikte ulul yerlerden çürüyümde tamam gowulluk bolup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inni 8 yaşta kakası da ayrıldı. Inni bir cahdon çürüyüm, makamdan çürüyüm, dünyanın derecelerine bir hiçbir yüreğine zat bolacak gel çağı olup galli. Kimin elinde? Abdülmuttalib kakası ayrılmaka Ebu Talib bolan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası, dədesinin doğunu Ebu Talib'e tavşırıp gidipdir Abdülmuttalib. O ham Ebu Talib'in eline galiye. 8 yaştan meylek Ebu Talib'in öyünne yaşaya, ağasının öyünne.
On çay suda, naharda, akşamda, ertilikde şoň içerti bilen bile iyi içmeli bolýar. Ebu Talib öýde olakan öl Türkmen aştabak diýişýäli, olakan mecme, olakan jama nahar goýup iýýärler. Özü garip hanawada bolandan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu tabağın başında yok wagtynda üç nahar yerlerine derrew tabakdaky nahar tökünýän. Emma mübarek sallallahu aleyhi ve sellem bağ olup şola bilen nahar ýenne hemmeti doýup sowulandan soňra da tabakda galýan. Oham nahar orta gelenne Ebu Talib aýtýanmyşdyk: "Kema antum hatta ya'ti ibni feyati Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyakulu ma'ahum feyafduluna min ta'amihim." Ay durawrin oğlalla Muhammed gelewersin dip onnaki bereketi bilip sallallahu aleyhi ve sellem gözeşewerin dip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelinden meylek nahar alýanmyşdykle. Nahardan bir mukdar yine qalayan. Kade ertilikde subhanada bir ağaçtan bir kurşga bir qaba süýt jal goýup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden başlaýanmyşdyk Abu Talib. Näme başgasyndan başlasa bir içip töküdäýän. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir içýän bolmaly. Doydum deyip kaptalına kaverenden sonra o da içip hemmesi doyordu. Şu bir qabın içinde bir kurşga bir katan içinde süýt hemmelerini bolardı. Deslap Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte ağzının bereketi, mübarek doğduğunun bereketi, ağzının mübarek suwunyň bereketi o liwana kasa degenden sonra içinde süýt hemmesini bolýanmyşdy. Yoksa Rasulullah jandan başga oglançyklygda bir içasa bir götürüp hemen içip töküdäýär. Hulasa Abu Talib kade ertilerde oglançyklaryň her gaýsynda bir bölecik çörecik bir datçyk kesipçik bölüpçik goýup her oglançyga bir däne dip kade beýt goýýanmyşdy. Başga oglançyklar bir Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hayaly edepli bolansaň başga beträkleri Rasulullah'ın kıyna alıp o da keplemeni oturyan peygamberimizde. Hay men kine alli bir zat da diýmeýänmiş. Ebu Talib'in onu anlap felemma ra'a zalika Ebu Talib azala lahu ta'amahu ala hida. Bir Muhammed'in ki muňa degamam bir öz başyna goýýanmışdy. Näme peygamberimiz olan biri alıp ýany bilende nämen kine allyň diýip de galmagal etmeýän. Ebu Talib onu görenden sonra öz başyna goýup Muhammed'in ki muňa zat degmäň diýip öz başyna goýýanmışdyk da sallallahu aleyhi ve sellem. قالت أيمن البركة ما رأيته صلى الله عليه وسلم يشكو جوعا قط ولا عطشا. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp saklayanın adı bereket diyen denanadı. Olay diye men ömrümde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolmaka oğlan wagtynda we peygamber bolandan sonra azygyanna susuyanna dip bir qahara menip ya bir bahımrak bırak getirseň bir zat dip ömrümde görmedim dipdir. Yoksa Rasulullah jany ödi gujogyna alyp götürüp elinden tutup oynadyp güldüren denana şol bereket diýen denana. Hiç wagt çağa wagtynda da olaqan wagtynda da azygyan susuyan dip bir emeden görmedik. Kade bolardy dipdir ertilerde hemmemiz turamyzda Türkmen ördü diye. Hemmemiz sagaman öýremizde ol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yortup barıp Abi Zemzem'den içerdi. Ertilik subhanani gel iýeýliň diýemedi. Yok men dok işdem yok diýip kade şey diýerdi dem Abi Zemzem'den içip men tekmil diýip aýtýanmyşdy sallallahu aleyhi ve sellem. Cülhüme diýip bir adam aýdyýa Hawjatdan gulagasy. Bir wagtda Mekke'ye Mükerreme'ge geldim diye. Heýwer horluk, heýwer qıtçılık wagtynda Abdülmuttalib de dünneden geçipdi. Yani Rasulullah'dan 8-9 ýaşyndamışdyk. Owan adamlary üç käwen ýanyna gürrüň esdudylar, ey horluk bolupdy. Ýagtamidul manata as-salisata al-ukhra, ýagtamidu al-Lat wal-Uzza, ey botor aglaýlyň, daşlara ol ýyklaylyň, belkim ýagyn ýagsyn dip adamla gürrüň etipdir. Bir ýaşuly garry adam aýdypdyr,
ey nätdirip bäňiz diýipdir. İbrahim peýgambaryň neslinden galanlar bar, şolara barıp aýdaýlyň, bize ýagyn dilesin. Oğam adamla aýdypdyrlar, ey ýaşuly sen aýtýanyň Ebu Talip mi? Indi Rasulullah jany saklayan Abdülmuttalib'in ogly Rasulullah'ın dädesiniň dogany. Adamla Havva diýipdirler, ýöriň üýüşip Ebu Talib'e baraýlyň. Şol çyksyn, Käbäň ýanyna gelsin, Allah Taala'dan dilesin, Hudaý Taala bize ýagyn bersin diýip. Oğam biz hemmemiz üýüşip baryp Ebu Talib'in gapsyny kakdyk diýe. فخرج أبو طالب ومعه غلام كأنه الشمس دجنة. Ebu Talib çıktı, yanına da var qaranqyň içinden doğan gün ýaly bir oglan nawady diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ey Ebu Talib, aqhatal wadi ajdabal ayal fahalumma fastasqi lana. Yer yurdumuz quraq bolupdy, oglan uşağımız hor bolupdy. Ay çıksana var, Allah Taala'dan ýagyn dilesene var, gelsene var diýip o waň adamlar Ebu Talib'e ýalwarmaga dörpdirler. Ebu Talib indi ýanky adam aýtýardy. Şu oglanjagy Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şonu alyp Käbä gaşyn elinden tutup oğrady. Oham Käbä eltip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasyny Käbä diýip şu taýda saklap durdy. Oham da soňram Käbäň daşyndan aýlanyberdi. قال الشيخ أبو بكر الجزائري يعني لسان حاله يقول اسق ربنا فقد توسلنا إليك بهذا الغلام المبارك. Yani Ebu Talib şu taýda goýa aýdyp duran ýany Hudaýa şu bir bereketli oglanyň hormatyny bize ýagyn ber jan Allah'ım diýip dili diýip boldy diýipdir. Asmanyna bir bölejik bulut da ýokdy şonda. Ýani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi getirip 8 ýaşyndaky mübarek oglany Käbä arkasyny berip öz Käbäň daşyndan tawaf etmäge duranyny aňyrdan bärden gara bulutlar ýerden geleni belli bolmady, asmandan rahmetli ýagylla dökülüberdi. Ahsaban nadi wal badi, yer ýurtla ýaşylla berdi, olakon bereket boldy diýipdirdi. Hatta Ebu Talib sonra da goşgy diýip aýtýanmyşdyk. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramil. Ak joglan nabi, gowaglan nabi. Mun hormatyna Hudaý Taala'dan ýagyn dileýäs. Mun hormatyna ýagyllar ýagyp, oham yetim, dul we nanala, horhamsala, garyplara bir keýpçilik bolýadamyň bereketine diýip Ebu Talib soňra goşgyda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden goşup durdy. Indi şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir bereketi barada sahabalar Rasulullah jany vesile edip Rasulullah janyň hormatyna diýip Rasulullah janyň bereket tamam bolşularyň bir kidany mysal aýdyly. İnşallah izinden ýene Rasulullah janyň gurruguna girer. Qowjetden gulak asyn. Şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden hormatyndan Allah Taala'dan dileýärlikleri sahabalarına. Peýgamberimiz ol peýgamberlik berilenden soňra Medine-i Munawwarada özüne jaýja mescit salynýança kimiň öýünde bolýarlar? Ebu Eyyub diýen sahabaň öýünde bolýarlar. Oham Ebu Eyyub peýgamber jana güne akşam şam ýerlik nahary berýän. Oham bir gün nahary beripdirler. Oham basymlykda şo naharyň şo durşy ýygyna gaýdypdyr. Peýgamberimiziň mübarek barmagynyň eliniň jaýy ýok. Şo durşyna nahar ýygyna gaýdypdyr. Faji'tuhu faz'an faqultu ya Rasulallah bi abi anta wa ummi radatta isha'aka wa lam ara fihi mawdi'a yadak. Ya Rasulallah nahar ýygyna gaýdypdyr. Sen barmagyň jaýy bolardy hemişe. Näme nahar halamadyňmy, näme boldy? Biziň ýyberen naharymyz şo durşyna ýygyna gaýtdy da diýip Ebu Eyyub Ensari diýen sahabe Rasulullah jana aýdypdyr. وكنت حينما ترد علينا فضل طعامك أتيمم أنا وأم أيوب موضع يدك نبتغي بذلك البركة. يا رسول الله هميشه سنن النهار قالن نبرمecik men ayalym menen bile tawagy ortalardy. Görmüni Resulullah'ın barmagynyň iýdi bar diýip şu tajykdan nahar ýerdik. Bereketdiň iýdi da bitaý diýip bereket badyrmyn diýip sen barmak çeken ýer jagyndan bizi barmak çekerdik diýipdir. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Wey, beçiňizde hurafatdyr. Beýsiňiz kafir bolarsyňyz.
bereket Hudaýdan dilen diýmendir. Hat diýmendir. Ýöne aýdypdyr. Bu nipdir siz nahara sarımsak goýup dursaňyz diýipdir. Men ne diýipdir ol adamla ýanyma gelip gidýäti gurrun etýäle we ferişteli de gelip gidýäti. Men aglymyň ýygy adamlara mızahym bolar muqadiýan diýipdir. Amma antum fakuluh siz iýerin diýipdir. Ve haram diýemek diýipdir. Men ýöne fark etýän bu mahalldan adamla gelip gidýäti, aglymyň ýygy mızahym bolamasyn diýip etýän diýipdir. Ha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ödünden çürüm ol sarımsak iýmendir diýip ondan meýlek ol Rasulullah janyň naharına sarımsak goşmadyk diýipdir. Kaza fil isabah ibn Hajar we sirat ibn Hisham we musnad al-imam Ahmed. Yine bir iki misal aýdyp o yine Rasulullah janyň gurruguna gireýlik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir wagtda bir derin üstünde yatanmıştı. Bir çermin üstünde. İçmek ba, beýlege görsen kışta bolýa, beýlege görsen tomsuna bolýa, sowjasy bolýa da üstü. Şoň üstünde Peygamberimiz yatanmıştı. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem de deriläpdir. Oham deriläp, şol dersi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in deri yankı eteğindeki üstüne akıp bir guş eşikte bir näçe qatıra varmıştı. Ummu Selim diýen zenan adamını görüp, yortup, onu bir zatçık bilen alıp, sanıcağından füýşe çıkarıp, şu füýşeň içine damdam edip, yankıca Rasulullah janyň mübarek derilerini alıp koyupdur. فأفاق النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما تصنعين يا أم سليم Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumtur. Ne diýen sen nipdir? Faqalat ya Rasulullah narju barakatahu li sibyanina. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem asabti. Ya Rasulullah şiten derläningden füýşa goýýas. Sonra maňa suw goşup oglanjyklymda bereket etýäsmeni. Meridlese de içraýat. Ennam jana sepýas ya her näme bolsun. Şu ten derlenjäňden füýşa goýup oglançyklamada bereket diýip ondan alyp galýan diýipdir. Peygamberimiz "Hüne etdirip ben, derden bereket boljakmy? Bereket Hudaýdan dilerler." diýmendir. Belki näme diýipdir? Asabti. Üstünden düşdüň berekella diýipdir. Dogry üstünden düşdüň diýipdir. Hadisun sahih rawahul imam Muslim. Muslim rivayet etipdir. Ine Rasulullah janyň akyp derin nagdy alyp füýşa goýanna Hud Rasulullah'ın öýde asabti. Üstünden düşdüň diýipdir. Ýoksa nädirip ben hurafat, ýur akdydan derdi dağı bereket boljakmy, näme boljak diýmendir. Ahyrkyja misalyny aýdyň. Bilran Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýdi baqa öýdüniň bedeniniň içinde diýsek, emma üçüncüsi Sahihul Buhari Kitabul Libas'ta bagurrun dünýä boýunça gaýym senet. Peygamberimizin Ummu Selime diýen zenanasynyň eline Peygamberimizin bir näçe mübarek saçyndan ýa saqqalyndan bir näçe qyllar barmışdy. Ohon sahabalaryň arasynda birine gözlegse, bir miriz bolsa, bir sırqawlasa, bir füýşe suwdan doldurup Ummu Selime diýen enemiz Rasulullah'ın denanasyna iýberýänmişdir bir füýşäň suwdan doldurup. Ummu Selime de şol Peygamber janyň mübarek saçynyň 3-4 däne çykyljagy şol süýşäň içine goýýanmış. Oham onu alyp gidip şol meride içirelerine basym gowulaýan. Sahabalaryň arasynda şu hemişe ba wagtmışdy. Rasulullah janyň öz ennamyna kıllaha gaçan beýle duranlygy. Şu kılı hemişe soňram da saklapdyrlar. Rasulullah janyň mübarek kılınaky bereket diýip şol meride dağda içirýänmişdikler. Hud enemiz Ummu Selemäňe diýen işi bu tamam Peygamber janyň sahabalary yani şagirdleri de şondan meridlesele gözlekse çağalaryna öýlerine şon alaqana şondan haýyrlanýanmışdyklar. Ay ojra hurafatdyr. Beýsen şirk getirdiň bolar. Bereket şifany Hudaýdan dile, qılla şifa boljakmy? Ojra aýtmaýanmışdyklar. Rasulullah janyň tamam wüjudyny bereket Hudaý bilen öz aralaryna wesile goýup Allah Taaladan şifa dilerlerine Hudaý Taala berýänmişdi. Her hal bu gurrun şundan turdy. Ebu Talib ýagyn dilecek bolanlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme ekidip Ka'baň ýanyna goýup arkasyny Ka'bak diýip
Aham Hudaýa ýagynlyny on bol rahmatly ýagylle geliberdir. Şulay diýen gurrunymda muhtasar Sirat-ı Rasul li-Şeyh Necdide var şu ýerde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlan wagtynda öýde aýdýa Hudaý Taala meni olqan haram zatlardan alyp galdy. Soňram şeriatynda haram ediljek zatlardan alyp galdy. Gowjatdan gulak asyn. Men oğlandım diye Peygamberimiz başga oğlanjykly bilen daş oýnap durdyk diye. Tamam oğlanjykly öz çermeklerini, öz uçurlaryň çermeklerini çödüp, şol geyip duran balak jolwarlaryny gerşine goýup, boýununa goýup, şoň üstüne daş goýup, daş çekip otýdyk oğlanjykly diye. Men de çermegim çödüp, şu boýnuma daňjak boldum, üstüne daş goýup, daş çekjek bolup, İzle kamani lakimun gayra wajiha ve qala şudd aleyke izarak. Çermegim çödüp menne boynumda goýup daş çekjek bolamdy, bir zat meni qaqdy diýipdi. Çermegin gaýym et, açma awratyň diýip aýtdy diýipdir. Ondan meýlek awratym bir aşşak boldum, oglan wagtymda bir ferişteleň ýerini Allah Taala ýiberdirdi. Oham derrek çermegim gaýymla ýöne arkamda goýup daş çekdim. Çermegimi açmadym, awratym hiç kim görmedi diýipdir. Şejerek soňram bir wagt Abu Talib Abi Zemzemi arasalap tuqa, quyuna arasalap tuqala da Rasulullah jan bir işlep durully awratyny açyp ya rahat işlejek bolup dur qala da Rasulullah jan aşşak bolany ýene o ferişte gelip qaqdy. Heýde awratyny ört diýipdir. Soňram 35 ýaşynda qada Rasulullah jan käbäni örüp tuqala tamam adamla ýetişdiňden daş çekişip tuqala köýnek balaklaryny ýokarrak edip iltişamman ýykylanman diýip şu awratlar görnärak ýagdaýda çekýänmişdikler. Onda da Rasulullah jan ýokarrak çekjek bolanda bir ferişte gelip qaqyp heýt ört awratyň halk görmesin diýip 3-4 gezek şu waka bolupdyrda. Ýene de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi saklap, käde oýnadyp, güldürüp, götüren, saklan, bereket diýen denana aýdýa. Ýyla bir wagt Mekkäň adamlarynyň bir üýşmelik aýdy bolardy. Käbäň ýana baryp, botlaň daşyna goýun öldürüp, sygyr öldürüp, diýe öldürüp, botlaň daşyna sifalap, ogşap, şoň daşyndan aýlanary ýörerdiler. Bi Muhammed de hi gelmerdi şoňa sallallahu aleyhi ve sellem. Abu Talib Peygamberimiziň başga ejekeleri, agylary, "Ey baba gelsene sen de." Gelada diýip maňa aýdardylar, bir de ona da gelmerdi. Ahir bir gün üç maňa qaharlandylar. Sen bir botlaň ýany Hudaýymyzlaryň ýany gelmesen, sana bir zat bolar ha diýip ýanyna durup ahir meni alyp gidipdirler. Peygamberimiz beýtirip ýalbaryp duran soňla gidipdir. Şo wagtda 8-9 ýaşyndaky oglanmışdy sallallahu aleyhi ve sellem. Oham Peygamberimiz ýöne ýüreginiň ýokuş görýänmişdik şolar. Allah Taalaň goýuşy da gursagyna. Bir an Peygamberimiz barypdyr, ýörtüp gaýtypdyr, gorkup, titrep, ýüreginiň rengi ütkep. "Ay näme boldy saňa?" diýipdirler. Onu bir zat meni jynmy bir zat qaqdy meni diýipdir. Onda näme boldy göreniň aýt diýipdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. "İnni kullama danawtu min sanam tamassala li rajulun abyad tawil yasihu bi ya Muhammed la tamassah." Men nipdir şer botun ýany bar elimiz odamda bir zat meni arkamdan bir owadan uzun boýly ak köýnekli ak adam ferişte da maňa aýdardy, "Ey Muhammed elimde grama boto" dip meni gıýgırardy diýipdir. Meni çekdim diýipdir. Ýene elimiz otjak bolum ýene gıýgyrdy diýipdir. Gorkup gaçyp gaýtdym diýipdir. Aham bereket diýenden ana aýtdy. Te peygamberlik berilýänçe ömründe bir gezek bota gaşyn Rasulullah elini tutan nädir? Ogşan nädir? Sifalan nädir diýipdir. Bir jegedek şu elini tutjak boldy, şol ejekeleri, ağalary ýalbaryp duransaň, onda da Allah Taala ferişteni berip elini degirtmedi, ogşatmady diýipdir. Hulasa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9 ýaşa barýa, bir neçe rivayetde, köprek rivayetde 12 ýaşa barýa. Abu Talib ağası ki Rasulullah canı saklaýa, ol Şam şerife ticaretten çürüm kerwen menen gitmeli bolýa.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de heves etýänmiş. Ey ağam meni gidaýyn, gidesim gelýär. Musafirat göresim gelýär diýip ýalwaryp duransaň bolýar jany ol seni men alyp gideýin diýipdir. Ýolda bir sofa varmışdyk, rahip Mesihi şoň ibadet etýänniň ýanyna düşüpdirler. Oham o düşüp gelip aýdypdyr. Şizad oglanjygyň dädesi kim aýdypdyr? Abu Talib men diýipdir. O sofa aýdypdyr. Ma huwa bibnika we ma yenbaghi an yakuna lahu abun hayyun. Aýyoga diýipdir. Şul oglan dädesi ýok bolmalymyň diýipdir. Abu Talib aýtdyr. Näjire bilýän şoň dädesiniň ýokdugyny diýipdir. Ol aýdypdyr. Li anna wajhahu wajhu nabiyyin we aýnayhi aýnun nabiyyin. Ay mun yüzür peygamber ahir zaman peygamberin yüzüne men diye. Mun gözü dağda owadan nur seçiweti ahir zaman peygamberin gözübi. Ahir zaman peygamberin diýadesi bolmaly diýipdir. Dünýä gelmeke diýadesi geçmeli diýipdir. Hawa diýipdir, dogry aýtýan diýipdir. Mun diýadesi dünýeden geçdi diýipdir. Ama men saklap ben diýipdir. Ama mun ýandan gidipdirler. Ýolda ýene bir sofiň ýanyna düşüpdirler, rahibin ýanyna. Ama o da şey diýipdir. Sonra üçüncüge de yine gidipdirler. İnni Bahira diye bir toparlaşma Buhayra diye. Buhayra demek yanlıştır. Bahira diye bir heyura alim Mesihi varmıştık. Şoň ýanyna düşmeli bolupdyr. Oham Bahira ibadet etýän ýerinden gafsyndan ýa penjarynden görüpdir. Görse bir kerwan gelýär. Derre bir adamy beripdir. Şo kerwan gelse hemmesini men şolary nahara çagyrýan gelselle diýipdir. Dawet diýipdir. Oham barıp aradaky adam aýdypdyr, ýaşly ýaşyňyz ýok, kärgeri beýlekçi ýok, hemmeňiz gelmeli diýip aýtýar Bahira. Oham bula Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ýükleň arasynda goýup, diýelerde sen bakyp, biz baraýly sofiň ýara diýip, iň ýaş kiçi Rasulullah jamanyny gon goýup, öýlerip barıpdyrlar. Oham ýaşyraň bir aýdypdyr, ey Bahira, biz zol ştadan geçerdik. Hi ömrüňde bir gedek ibadet etýän ýerinden düşmerdin. Hi bir nahar çaýda su bermerdin sen geçip barýandyra. Bu näme bolla saňa diýipdirler. Onna Bahira aýdypdyr. Ýok diýipdir, ýöne bir mihman hoşum geldi, size nahar beretim gelýär diýipdir. Oham mihmanlaryň arasyna aýlanypdyr. Aýtýan adamsy ýok. Ýüküň arasynda galanyňyz barmy diýipdir. Aham bir aýdypdyr, haway oglan çykýarly diýipdir. Ýükleri sakla diýerlerde bakyp edýdik diýipdir. Ýo o da gelsin nahara diýipdir. Aham bir aýdypdyr, hawa diýipdir, biziň özümiz Muhammedi de goýatyp diýipdir. Abdullahyň ogly gelşenak diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Alqaýdy elip alqaýdypdyr. Aham gelýäka Bahira aňyrsyny, bärsini, ýüzüni, aýagyny, mübarek kellesini gözläp şol ahir zaman peýgamber şomkan şol öňkü kitaplarda Tevrat'ta, İncil'le Resulullah canın sıfatı halis yadalı şunu yöne bil koyan da hud Kur'an-ı Kerim'de näme diye şol Yahudi Mesihi alimla öz öýlerindäki oğlundan meter Resulullah'ı hak tanıyardılar diye da. Şeyli alamatı öňkü peýgamberlaryň kitabynda kämilmişdik da. Öz oğlu öz ulurdup saklap birin 8-9 ýaşaýak ogluny ýaňyşda ýaňşardylar. Emma Rasulullah'ny ýaňşmaýadylar diýdi. Oham güzep, heşim öýdi bolmaly diýipdir. Oham naharip bolanlardan soňra janogul diýipdir Bahira. Lat Uzzan hormatyna dogry aýt. Lat Uzza diýen bot araplaryň arasynda dilewere aýdypdyr. Rasulullah jan aýdypdyr. Lat Uzzan hormatyna menden zat sorap bermemen olar ýokuş görýän diýipdir. Onna Hudaý üçin sen dogrusyny aýt, senden sorajak sora diýipdir. Ohum o Bahira sen janogul ýataňda näjire ýatýan diýipdir. Turaňda näjire turýan diýipdir. Iýeňde näjire ýýän diýipdir. Ýörýäňde näjire ýörýän. Hemmidan sorapdyr. Halis ahir zaman Muhammed Mustafa Mujtabal Muhtar sallallahu aleyhi we sellem hemme alamaty var. Ohum janogul aňryň bakdyp arkasyny köýnegini galdypdyr, görse ýalfylap duran ahir zaman peýgamberiň alamaty iki gerişiniň arasyna muhr urugly kepderiň ýumurtkasy ýak tüňgeri çykdyran. Onu görüpdir, onu elinden tutup. Hada seyyidul alamin diýipdir. Tamam alam jahanyň serweri serdaryşy diýipdir. Ohum oturan Qurayşle diýipdir. Ýerden bilýän sen men diýipdir. Ene arkasyny näki diýipdir. Şu ahir zaman peýgamberiň alamaty fakat şunna wa diýipdir. Başy hiç kimde ýok diýipdir. Muň ýörüşi, muň gülüşi, muň kepleşi, muň hemme zady halis ahir zaman peýgamber diýipdir. Ýöne şunu saklap duran kim diýipdir? Abu Talib men diýipdir.
Oğlum ol Bahira dipdir. Nämesi bolýan dipdir. Onda men dädesi bolýan dipdir. Ýok dipdir. Men bilişimden müň dädesi bolmaly dipdir. Onda Abu Talib, bilen gözi üstünden dogry düşüşini. Yan kıwrdyň da oğlunun meter gowtany ýanmışdyklar. Oğlum ol alim aýdypdyr Abu Taliba, sen nämesi bolýan? Dädesi, ýok dädesi bolmaly müň dipdir. Müň dädesi dünýeden geçen bolmaly. Am Abu Talib aýdypdyr, hawa dipdir. Müň dädesi bijad oglan enehiniň gowresinde gaýyrly dipdir. Dünýeden geçdi. Inni dogry aýtdyň dipdir. Oğlum ol Abu Talib'a aýdypdyr, şunu Şam'a sen akitme dipdir. Şu Yahudlar görýänmi dipdir. Şu mahalla şöyle bilýär dipdir. Alimleri şu ahir zaman peýgamber dünýäge gelýän, muny görsele öldürjekden dipdir. Şu ýerine götbäle dipdir. Şunu görsek öldürmeliler, ýoksa Yahudiýetiň düşmany bolup çykjak dipdir. Şu pikirler ba dipdir. Şeystu qaly Rum taraftan, ol Bizans taraftan 8-9 nefer gelýänmişdikler. Bahira ýollaryndan çykypdyr. Näme dip gelýäňiz dipdir. Näme dipdir. Onna bizi balagana an ahbarina anna nabiyyan min al-arab kharijun nahwa biladina fi hada ash-shahr. Ol 8-9 nefer aýdypdyr. Biziň alimlerimiz aýtdy dipdir. Hut şu aýyň içinde ahir zaman peýgamberi Şam'a geljek dip şoňa çeli habarlar barmyşdyk. Şip bizi neçe nefer biz 8-9 nefer şu ýoly berdiler. 8-9 nefer başga ýoly berdiler. 8-9 nefer başga ýoly berdiler. Palancire oglanlar görseňiz öldürüň dip biz neçe yüz nefer biz ýollarda pytyragly ýaýraglyş mahal dipdir. Bahira aýdypdyr. Ey samsykly dipdir. Hudaý bir zady istenden soňra öňüne geçip boljakmy dipdir. Ahir zaman peýgamber gözläpbäs biz şonu görsek öldürjek. Şu aýyň içinde Şam tarafa gaýtjak diýip bilýär. Biz 8-9-ny öldürjek. Hudaýyň aýdynyň öňüne geçip boljakmy diýipdir. Olara gowy düşündiripdir. Olar da hawa diýipdir. Onda şu ahir zaman peýgamber ine du ýanymyzda diýipdir. Siz Hudaý üçin degmäň diýipdir. Olara öz sogabyňyz bolar, zat bolar diýip bular saklap zat diýdirmäni. Abu Talib aýtdy, gördüňmi diýipdir. Muny öldürjek bolup geçipbäle diýipdir. Abu Talib bir neçe riwayatda şu tada ýygyny öwürtdir. Özü şu Şam'ın golaýjyklaryna bir neçe riwayatda basymjak bazaryna barakana ogrinçäçikden derrew mamulatyny edip basym ýygyny öwürildi diýdi. Hulasa sallallahu aleyhi we sellem ýygyny öwürilip gelýär, ýaşy 13-14 ýaşa gelýär. Bismillah. Oham şowullerde Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemiň taýfasy Qurayş taýfy bilen başga bir taýfanyň arasynda bir ulaqorrak bir jeng bolýar, bir çalyş bolýar. Oham muny agalar ýörsende jenge gaşyň git kömekleş diýip peýgamberimiz aýtdy. Hak Qurayş bilendi, biziň taýfamyz bilendi. Menne akitdiler, agalama oklaryny teýýarlap ellerine bererdim, olar da atardylar. Men şu jengede olan wagtymda şirket etdim diýip soňram sahabalaryna görüň berýänmişdikler. Bu gurrunun içine, jeng gurrunun içine girip bermäýli, ýöne tamam Rasulullah'ın zindigi namazının içine tarihte bağ olandan gysgaçyk aýtyp geçdik. Abu Talib agasynyň eline ýaşap be, Abu Talib da bir beter garyp adammışdy. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Gowjetden gulak asyň, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň çofallygy barada, şaýetli bir neçe bir zehniýet pikrimizle bağ bolsun, ýok da bolsa başga bir fikri harap adam sizden sorasa da açyk eline täbir belersiňiz inşallah." Peýgamberimiz aýdypdyr, "Men çofallyk edeýin, agam" diýipdir, "Saňa da kömekleşdigim bolar, iýçigimide, öýümide" diýipdir. Abu Talib da bolýar diýipdir. Peýgamberimiz aýdy sallallahu aleyhi we sellem, "Ma ba'asallahu tebaraka ve taala nebiyyen illa ra'al ghanama." Hadisim sahih. 100 miňden kan peýgamber bar. 100 miňden kan peýgamber. Hemmesi goýunmakdyr da şolar. Peýgamberimiz aýtdy, "Her bir peýgamber bolsa goýunmakdy, men ne baktym" diýipdir. Oham peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem näçe ýyllap şol Mekkeň adamlarynyň goýunlaryny bakýar. Goýun bakmakda, çofallykdaky 10 näne peýdany howsala bilen gulagasyn. Biri çofan adamda bir bolmaly zat, jaýyllyk, aramlyk, howlukmaşlyk bilen iş bitmeýär. Bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir awudun bir temrin mukaddama
jahillygy öwrenmäge. Elliki howlugynyň menen ol goýun otlajagyn otlamaly, howlugynyň peýdasy ýok. Sen gün ýaşaýança gözleşmeli. Ine bir jahillygy temrin. Ikilenjisi ol sahrada çölli Allah Taala'nın azim halkyny fikredi oturmaly Allah Taala'nın azamatyny. Ey kudratyňa döneýin ya Allah diýip oturup bermeli bolýadykdyr. Ine muňa da pikretmäge pikrin giň bolýar. Giýjen garaňkylygyna, malyň arasyna, yatakda beýleşeýle, sukut, çölle, bitade özüň menen, Hudaýyň menen, özüň Hudaýyň menen munajat etmäge de öwrenişmek temrini üçlenji bide bu bolýar. Dördülenji, hawa qılgın wagtyda bolýar, sowuk wagtyda bolýar. Erteden ta ikinden akşama çeli, heýwir zydyňyrlyk, heýwir daýaw sabr temrin etmeli bolýar. Qızgın havada, soğuk havada, yağıllı havada, yel ösüptü, tozan ösüptü, tufan ösüptü, bu tağlarda sabr, zydyňyrlygy temrin etmek bolýar. Beşinji, çofollukda bolýan adyň biri çörejiginde edafa dökmänjik gerek da, tökünse ýürüýtüňe hamir ýugurmaly, bişirmeli, özüniň gynçylyklary barakana satyn ararlyk diye. Özüniň süýtjady da bolsa, çörejigde bolsa ısraf etmänjik, ýere dökmänjik, heýwir hesap şudyjy israf etmäni bir ýaşamak ineminde temrini bolýar. Altylanjysy, çofollukda dünýä ulukon makamy hiç insanyň çofanyň pikrine gelmeýär. Bir ulukon jahly, makamly, bir dünýä eýe bolsam, magrur bolsam, palan şah bolsam, bir zatda ýadyna düşmeýär. Muňda temrini bolýar. Ýedilenjisi, çofan adam enti garaňkydan gorkjak. Giýjäň içinde bir pıtır pıtır sede ýüregi aryp barýar. Emma çofan adam dımgaraňky bolup tuqa, ýa-bir pısır bolsa, ay bu palan şagyllardy, ay bu nämedir diýip, ay mendan gorkup bermelidir diýip, şujatlyk, daýawlyk ine muňda temrini bolýar. Sekirlenjisi, goýunyň aýagy döwülýär, goýun merizliýär, bir zat bolýar, ine muňa ýanjagyna baryp, mehribanlyk bilen onu gözläp, bir mehribanlyk, ýürek, ýumşaklyk diýen zat goýun makýan adama gelýär, ine bir tarapdan mehribanlyk da Peýgamber jany temrin bolýar. Dokuzunjysy, qyşaryp yatyp halk maňa pul getirsin diýen hili bolmady. Öz dersini nöküp zähmet çekip eli bilen çörek çykardy, ine muňda temrini boldy. Bir zat bolsun jamia hyzmat edip çörek çykarsyn diýipdi. Ahyrky 10 ýylynjysy mesuliýetiň temrini. Näçe goýullary, dawarlary geç goýuny bakyp, ol eýesine bir tapşyrmaly zat ba, salymjak tapşyrmaly. Bu öýde de bir ýüregi awyp saklap, bir men mesuliýetim maşylar bakmada diýip deňlik bilen saklamaly. Meselen hatta bir şahlyrak dagda bolsa, betrek bolsa on habardar bolup turup, ýa berrekde takyp iýmini öz başyna berip, bir dagda temrin, soňra zeýif insanlary kärrek gözlemäge, hemme kişi deňlik bilen gözlemek bir mesuliýet ba, ine muň dagda temrini bolup düşýärdi. Oň üstüne de Allah Taala ine on näne çofollukdaky peýda, oň üstüne de Allah Taala goýun makmal etdir. Sygyr ýa diýe makmal etmek, şon sygyr diýe bitir mehribanlyk bolmaýar. Adam sygyr çofan diýe, çofan gahar gelini olar gatanyk wuraý adam diýip. Emma goýun makçaga adam on gatanyk wurmaýar adam, oňdan mehabbetlik bilen bakyp gelmeli bolýar. Bir zihniyetimiz saf bolar ýany bir sorak. Onu behterin şogul çofollukmy? Aýa biz onu çofollugy istek gowmy? Aýa Rasulullah ummety çofon bolsa beter gowy iş etdigmi? Ýok. Çofolluk Peýgamberlaryň hakyna ulukon derece, belki kemal. Peýgamber boljak azizlerden çürim bir behterin bir muqaddime temrin. Peýgamber boljak adamdan çürim bir ulukon makam men çofantym olarlyp gaýgy dünýä boýunça aýdar ýanyk, we biz musulmanlar dünýä boýunça aýdar ýanyk, biziň Rasulumyz ahir zaman Peýgamber çofolluk edipdir, iftihar edip aýdyp bilýär. Neyinki tamam insanlardan çürim çofolluk gowdatmyşdyk. Biz zatlaryň temrini barmyşdyk. Ýok. Peýgamberliň hakyna bir muqaddime bir terbiýetden çürim insanlaryň üstünde çofolluk terbiýetinden çürim. Ondan çürim bir muqaddime we temhid bi. Biz onu çofolluk, Resulullah çofon bolupdy. Meger Peýgamberimiz danışga görüpdirmi? Ýok. Mederse görüpdirmi? Ýok. Ustad görüpdirmi? Ýok. Peýgamberimizden çym iftihar diýmiş o. Ustad görmäni, danışga görmäni,
debestan görmän, debiristan görmän Qur'an-ı Kerim mucize edip Allah Taala tarapdan iyi vermegi. O minne aýdyp bolarmy? Mederse görmesiň bizden şüm iftiharmy? Yok, biz neçe basabat boljak bolmaly. Emme mederse görmesizlik Rasulullah'dan çürüm iftihar. Ine çofollyk taşıjak. Çofollyk peýgamberlerden çürüm iftihar, şol peýgamber bolmaqa terbiyeti geçirmeden çürüm. Emme bizim hakkımızda näme? Bizim hakkımızda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an ya'kula min amali yadihi." Hadisun sahih, rawahu İmam Buhari. İn arsqalan gowsy, in iýbiçki çöregin gowsy adam öz zähmet çekip çıkaran çöregidir diýipdir. Aýtmandyr, in gowsy çofollyk diýip. In gowsy goýun makmak diýip. Rasulullah'dan bütün alem cihana aýtdy, behterin arsqal birzat jami'a hyzmat etsin, şoň çöregini için diýipdir. Ine bir de bir wagtda zehniyetimiz saf bolar ýany, arassa bolar ýany, başgalardan çürümde soralara jogap bulmadan çürüm. Emma gurrun ýedi. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem'in ýaşaýşy. Inhe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem çofollyk goýun makmak bereketi bilen gelýär. Peýgamberlikden çürüm terbiyet geçiripdi. Peýgamberlikden çürüm mugaddamalar geçiripdi. Hud Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gurrun aýdýar, soňralarda Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdýar, men Rasulullah'dan öz kulağım men eşitdim diye. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 15-16 ýaşyndaqa bir gün niye akşam goýun makdypdym Mekkeň döwreginde. Mekkeli bir başga bir jowan oglanmady, o da goýun makdypdy diye. Oglansyn. Oha men maňa aýtdym diye, sen goýunlary saklajakmy şuny akşam? Men gitjek Mekke'yi Mükerreme'ge başga jowan oglanlar bilen akşam oturşak gülüşek diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haçan mer o wagara baramak öz deňduşy we gülüş goýnaşyp berelleri we bir aralaryna barjak diýdim diye. Hop peýgamberimiň öýle görüň merýär. O çofan aýdypdyr, bolýa men saklaýyn sen gidip diýdi. Oha men Mekke'yi Mükerreme geldim, görsem bir langra, lungra, bir qalmagalyň sesi var diýär. Täbil urtula, langra urtula, hewre qalmaga. Oha men birinden soradım diýär Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Näme ses var? Bir aýdymlaň zatlaň sesi var. Onna aýtdylar, falani bilen izdivaç etdi, toyu var. Şoň qalmagaly, şoň aýdymy, şoň sady, şoň dümmegi diýip aýtdylar. Fejalastu anzuru wa daraba Allahu Taala ala uzni, fa wallahi Taala ma ayqadani illa harruş şemsi. Heylemi? Bir toyum bir qalmagal şoňkymy diýip bir göreýin näme diýäş toýdakylar, näme gyýgyrýa, näme aýtýarlar diýip oturdum diýip. Oturan boýma Hudaý Taala maňa ukyny berdi. Zat görmekem, zat eşitmekem şo dışına yatıp kaldım diýipdi. Erti günün gyzygy bilen turdum. Günün gyzygyny bilen turdum diýipdi. Aham bardım o çofanyň ýanyna sagamany ördüň. O çofan menden sordy, "Näetdiň?" diýdi. Ay mene akşam bardım. Jowan başga dostlar men oturşaryn diýip barýardım, ýoluna toy barmyşdyk. Görsem qalmagal, bir toparda atlawamışdyk. Üýşmelik näme qadyp oturdum. Oturum boýma uky geldi, şo dışına yatyp galypdyryn. Erti akşam ya şun akşam bolýada. Ýene de bir gideýin men o wagaran oglanlaryň arkyna oturşatym gelýär diýdim diýe. Ýene gitdim görsem bu akşam ýene toy barmyşdyk diýe. Ama men aýtdym bir qalmagal nämenki diýdim. Onna aýtdylar falani bilen toy tutýar, şoň qalmagaly, şoň aýdym sady falani. Am fejalastu anzur. We näme diýerler, näme gurrunlar, näme aýdymlar, näme göreýin diýip oturdum. Oturanmaýym, Hudaý Taala maňa ukyny berdi, ýene ýatyp galym. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňralarda aýtdy, Hudaý Taala maňa şu haramdady eşitdirmedidim, köközmedidim diýip aýtdy. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar, ey mümin musulman aýallar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram şeriatyny nur haram boljak zat bolansaň, bar peýgamber berilmeginden 25 ýyl önce 15-16 ýaşynda kada Allah Taala eşitmedi ýaly edip ukyny berdi. 15-16 ýaşyndaky oglan wagtynda kada. Ulqan bir ders almaly zat ba, müň ders almasy bol. Görünip duran zat üstünde wagtymy geçirmäli. İnşallah bir kışdağıdan tamam edin, tamam bol. Wagtym tamam bolupdyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
botun yanına damak çalyanmıştıkla. Qowqulağasın içinde bir muhim mesele de var. Hiç onun iyenini eldirinipdir. Bismillah Hudaýyň ady bilen niýellerini damak çalyan, emma botun yanına damak çalsalar iýmedim diýipdir. Başga da Zeyd ibn Amr diýipdir biri we peýgamber berilmekden 20 milyon çäň gurrun haby. Şoda hiç iýmerde aýdardy, ey adamlar, Hudaý ýagny berdi, Hudaý ot berdi, Hudaý goýun berdi. Nämen botun ýanyna damak çalýaň diýip aýdardy. Mene iýmeýän mundan diýip iýmezdi diýipdir. Hatta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, bir wagt cennete girdim, fewajadtu li Zeyd ibn Amr dawhatayn. Qala Ibn Kathir isnaduhu jayyidun qawi. Bir wagt cennete girdim diye gördüm iki tane ulukon owadan bağ var. Bir kiminki diýdim? Hol sen 20 ýaşyňda kan. Peýgamberlik berilmedin 20 milyon çäk. Sen ol botun ýanyna damak çalynan heýwanlardan, goýundan, sygyrdan iýmezdin. Ol Zeyd ibn Amr diýip bir we o da iýmezdi. Şoň bagyşy diýip aýtdylar diýipdir. Ol adam jenneti bolup dünýeden geçipdir da. Be her han Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrümde şu botun ýanyna damak çalynan goýundan, sygyrdan dadan nädirin Hudaý Taala men bokurdamdan onu geçirmedi diýipdir. Bir mesele şu mahalini bir de aralarda bolýan gurrunma şun meselet näjire? Danışmanatadan çürüm goýun aýtdym, Imaňrydan çürüm goýun aýtdym, Bayezid Bastamidan çürüm goýun aýtdym, bu gurrun näme? O jütden hawasyny jemedim. Şu mahal meselen kakymyz dünýeden geçipdir, dädimiz dünýeden geçipdir, ejemiz dünýeden geçipdir. Şoňa bir goýun aýtýas. Näme diýdigimiz bolýaşy? Belli zat hemmemiziň salym agydamyz şi, ýani şu zady damagyny çaljak, gariplere paýlajak, şoň sogabyny dädime bagşatjak. Hudaýym razy bolsun, o şoň sogabyny sowga edip hediýe etjek dädime kakamy. Biz şu Imamrydan ýoluny, Bayezid Bastamiň ýoluny ýa danışmanataň ýoluny diýenmi niýetimiz şu bolsun. Hudaýyň hoşlugy o şu sadakaň sogabyny Imamrydan ruhuna bagşatjak. Şu niýet. Salymjak niýetiniň işi. Men şunu danışmanata damak çaljak diýdigi, Hudaýyň razylygynyň çürüm, o şu sadakaň sogamyň danışmanataň ruhuna bagşatjak. Bayezid Bastamiň ruhuna bagşatjak. Ene halat şizire bolsa, salymjak, halaljak, Hudaýçylyk behterin sadaka diýip aýdylýar mı? On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o wasynyň arasynda فكان أفضلهم مروة أحسنهم خلقا أصدقهم حديثا ألينهم عريكة أعفهم نفسا أكرمهم خيرا أبرهم عملا أوفاهم أهدا آمنهم أمانة أقراهم ضيفا أختمهم للضعيف حتى سماه قومه محمد الأمين. O wasynyň içinde iň adam kärçilikde hemme kişide öwdedi. Mehribançylykda hemme kişiden öwdedi. Hoş ahlaklykda hemme kişiden öwdedi. Dogry keplemede hemme kişiden öwdedi. Garyplara hyzmat etmeden hemme kişiden öwdedi. Mihmanlara ýortmadan hemme kişiden öwdedi. Bir zady ananyp täbil berse hyýanet etmänjik täbil bermede hemme kişide öwdedi. O ahlak näme bolsa hemme kişiden öwdedi. Hatta o wan adamlar maňa Muhammed el-Emin, Muhammed Emin, Muhammed Emin dip Muhammed Emin at taqdirler. İnşallah indiki heftelerde bir rahmetel lil alemin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qalanca gurrunlerinden Allah Taala pek Allah'ın köklediğinden izdivacı Hadice bilen izdivacı ve sonra gurrunlaryň hyzmatyny da ýetirerdi inşallah indiki heftelerde. Hudaý Taala dünýä ahiretimiz abad, ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, dünýä ahiret izzetde saklan. Merizlerimize şefa, musafiratda, gurbatda, hyzmatda nahaqdyndan düşelle hemmelerini Allah Taala müşkillerini asan etsin. Hemmelerini Allah Taala ýar bolsun. Bir alham 3 kul wallah sure Falaq nas hoş okuýalyň, ötüllüň ruhuna bahş eder inşallah. Okuýber. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. İnşa urnan tuwaqma dahunamla ilahi amin. İlahi amin. Bir maridimiz var dua etmelipdirle ilahi amin. Müşkilli dogalla ilahi amin. Arassa toyla bolupdu elhamdülillah ilahi amin. Rasulullah janyň mehabbeti ilahi amin. Ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, agdy birlik, iman abry ilahi amin. Müşkilli dogallaň müşkili asan bolup
İlahi amin. Marizler Allah Teala asan etsin. Güziyerlere de Hudaý kuvvat bersin. İlahi amin can Hudaý. Dostun elinden tutup ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Barakallah. Gayrat edin. Maşallah.